Türkmenistana daşary ýurt döwletleriniň ýokary okuw jaýlaryna bilim alan ýaşlaryň diplomlaryny ikrar etdirmegi we iş üçinçiligi bilen bagly problemalar saklanyp galýar. Belarus döwletine ýokary bilim alan oglum 2 ýyl ol Türkmenistana dolandy. Ol 2 ýyl bäri ne diplomny tasdikladyp bilýär, ne de iş tapyp bilýär diýip Mara vilayatynyň Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir ýalňyz en aýdýar. Ol bir neçe ýyl mundan odaly hini ýany olduş aýatda diri wagty ýeketäk ogluny ýokary bilim almak üçin Belarus döwletine uğradypdyr. Olar Türkmenistanaky ýokary okuw jaýlaryna kabul edilmek üçin dalaşkärlerden köp mukdarda para sorulýanlygy sebäpli Belarus döwletine ýerleşen bir ýokary okuw jaýyny öz maşgala büdjetine laýyk hasaplapdyrlar. Ogul daşary ýurtda mahaly onuň kakasy aradan çykýar, ene ýalňyz galýar. Şeýlelikde ýalňyz ene ogly ýokary okuwny tamamlan badyna onuň ýurda dolanmagyny, gözüniň alyny bolmagyny özüniň haýyş edendigini aýdýar. Häzir bolsa bu haýyşyna puşman edýär. Kakasy dünýeden öten soň ýeki galyp oglumy öýürmek üçin özüm onu çagyryp getirdim. Ol öýe dolananyny gaty begenipdim diýip ýalňyzyna gurrun berýär. Enäniň begenji udaga çekmeýär. Ol hojalykdaky mal garalaryny mellek ýerlerini satyp oglunyň daşary ýurt diplomyny tasdiklatmaga çalışýar. Aslynda diplom tasdiklatmak üçin resmi taýdan onça pul sorulmaýar. Ýöne ýalňyzyna diplom ikrar etdirmek üçin özlerinden para sorulanyny gurrun berýär. Diplom ikrar etdirmek meselesini maşgala bilen döwlet bilim edaralarynyň arasyna bir araç peýda bolýar. Ol bu işde ýardam wada berýär we eneli ogluň $4.000 mösbürüni pulunu alyp sehel salymsoň ýitirim bolýar. Biz bir hile keşe satışdyk. Ol oglumyň diplomyny tasdiklatmaga kömek etjek diýip $4.000 aldy. Soň iş bitirmän gaçyp gedi diýip ýalňyzyna gurrun berýär. Ol oglunyň diplomsy we işsiz galmagyny özüni günäkär duýýanyny aýdýar. Özüm çagyryp getirdim diýär. Indi oglum işem tapanok, diplomam tasdikladylanok, onu öýürüp bilemok. Oglumy ýagşylyk isläp ýamanlyk eden ýaly boldum diýip ýalňyzyny derdinýär. Men gelmeli däldim diýip ogul puşman edýär. Türkmenistan ýylatyň iş üçinçiligi onsuz hem uly problema bolmagyny galýar. Diňe bir daşary ýurt ýokary okuw jaýlarynyň uçurumlary däleýsem, yerli ýokary okuw jaýlaryny tamamlanan ýaşlarym ýokary ýa-da orta hüner mekdebini tamamlamadyk raýatlarym işsizlikden kötenýär. Daşary ýurt universitetleriniň diplomlaryny ikrar etdirmek meselesi Türkmenistanyň daşyny bilim alan müňlerçe türkmen raýaty üçin bir neçe ýyl bäri agyr mesele bolmagyny galýar. Azatlyk Türkiýanyň, Gazagystanyň, Täjikistanyň, Belarusyň we Russiýanyň ýokary okuw jaýlaryny tamamlanan türkmenleriň Türkmenistanyň öz diplomlaryny ikrar etdirip bilmeýänligi barada ençemegedek maglumat berdi.